Türkmenistanda 10-njy martda eglan edilen irki prezidentlik saýlawlaryna bir hepde töweregi wagtyň galmagy bilen kesitlenen saýlaw uçastyklarynda ses bermek üçin guturlar ornaşdyrylýar. Şol bir wagtda ýurdun iň ýokary wezipesine dala sedýän 9 kandidatyň aýratyn suratly billboardlary aýrylýar. Bu ağırlıkda häkimetler ygtybarsyz diýip hasaplayan raýatlara basyşlaryny güýçlendirýärler we olaryň azatlygyny çäklendirmegini dowam etdirýärler. Yerli we halkary tinçiler ýetip gelýän türkmen saýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogla geçirmek diýençe hökmünde baha berýärler. 2 martda saýlawlar boýunça möhletünden öň ses bermek başlandy. Aşgabatyň keskitlenen mekteplerine ses vermek üçin gutular yerleşdirilýär. Bilim Ministrliginden kandidatlaryň aýratyn suratly billboardlaryny aýyrmak barada buyruk geldi. Dalaşgarlaryň suratlary bilelikdäki umumy saýlaw bannerlerine yerleşdirilýär. Paýtagtyň etegindäki saýlaw uçastaklaryna suratlary goýmak düýünden gadagan edildi. Diýip bu wakalary ýakyndan izarlayan Aşgabatly mugallimlaryň biri 4 martda yerli habarçymyza gurrun berdi. Şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary Seýlede İsleýän mektebiniň belgisini aýan etmezligi soran töhbetişimiz munyň saýlawlarda ýeňijiniň kimin boljakdygy öňünden kefitligi sebäpli billboardlara goşmysy çykdyjylar etmezlik bardaky dilden edilen tapşyryk bilen iltesiklidigini aýtdy. Mundan öň azatlyň habarçylary ahalyň merkezi Änew şäherinde Seýlede Akbuğday we Babadaýhan etraplarynda köçelerde dalaşgarlaryň suratly plakatlaryny yerleşdirmek üçin büdjet işgärlerinden 20 manat möçberinde mejburi pul firistleriniň toplanandygyny habar berdiler. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Bilim Ministrliginden we gurrungy edýän beýlik degişli idaralaryndan maglumat ýa kommentari almak başartmady. Türkmen saýlaw resmiýetleriniň maglumatyna görä, ýurtda jemi 2618 saýlaw uçastygy etatlandyrylypdyr. Seýlede ses berişligi gözegçilik etmek üçin milli tinçilaryň 2726 tanysy hasaba alınıpdyr. Mundan başga da şary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň konsulluk edaralarynyň ýanynda saýlaw uçastyklarynyň 41 döredilipdir. Köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda 10 fevralda eglan edilen bu saýlawlarda dala sedýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň odalady kän istilmedik beýleki 8 kandidatyň häzirki rejimiň tarapyny tutup çykyş edýändigi nazarda tutulup, aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen hiç bir saýlaw awraýly günwatar tinçilary we hukuk toparlary tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýilip ikrar edilmedi. Şol bir wagtda türkmen howpsuzlyk gullukları saýlawlaryň öňü sirasynda ygtybarsyz diýip hasaplayan raýatlara garşy basyşlaryny dowam etdirýärler. Azatlyk bu işleriň çäginde häzire çelini azyndan 200 goly adamyň taklanandygy barada habar berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we syýasy wakalaryň öňü sirasynda tin sewdasy bilen meşgullanýanlara, zähmet düzediş dispanserlarynda alkogolizme garşy bejergi alan adamlara we ozal qadet jogapkärçiligine çekilen raýatlara gözegçiligi güýçlendirýärler. Olar muny asudalyk saklamak, howpsuzlygy ýokurlandyrmak çäreleri diýip düşündirýärler. Mundan başga da soňky döwürden bäri kanun goraýjylar eklenç gözleginde zirzibil gutularyny dörmäge mejbur bolýanlary hem saklap başladylar. Lewapda odal suud edilen ýa-da zähmet düzediş dispanserlerini hasapda duran raýatlary saýlawlar gutarýança 10 gün möhlet bilen tutsak edýärler. Şeýle-de häkimetler bolup biljek halk tolgunçluklarynyň howatyr edip howplu diýip häsiýetlendirilýän şahslaryň sanyny diýerler. Diýip Türkmen awatly kanun goraýjylaryň biri 4 martda anonimik sertinde habarçymyza gurrun berdi. Lewawyň degişli häkimetleri şol tanda kanun goraýjy edaralary bu barada azatlygy goşmaça maglumat bermekden ýüze urdular.